Gepleyer Azatlyk Radiosu. Administrativ düzgün bolmalar, ýokarlanýan jerimeler we para peşkeş meselesi. Şu temadan tegele stol programmamyzy dinlemäge çagyrýarys. Onu Pragadak studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. 1 ýanwardan Türkmenistanyň administrativ düzgün bolmalar hakynda kodeksine girilen düzedişler we goşmaçalar güýje girdi. Prezident Berdimuhammedow bu arada kanuny geçen ýylyň noýabryna gol çekipdi. Kodekse girilen düzedişler we goşmaçalar ýurtda administrativ düzgün bolmalaryň azalmagyna gönükdirlen. Emma bu urda kanunçylygyň berkidilmegi, şol sany administrativ düzgün bolmalar boýunça salynýan jerimelerin artdyrylmagy olarlan hem az hesaplanmayan para horlugy. Kanun goraýjy gulluklaryň işgärleriniň arasynda öz gulluk ýagdaýyndan bir kanun peýdalanmagy çalışan adamlaryň sanyny has köpeldip biler diýen aladalary bar. Bu arada söhbete yerli sinçiler Aşgabatly ýazan Murat Bugaýew siýasat düýüs Nurmehmedow Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan gatnaşýar. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Inni siziň pikiriňizçe şu administrativ düzgün bolmalar baradaky kanuny häzirki günde şeýle düzedişleriň goşmaçalaryň giridilmegi näme üçin zerur boldy? Nurmehmed belki siz aýdarsyňyz. Häzirki kabul edilen kanun öňden bardy. Bu kanunyň esasynda 1984-nji ýylda kanun ýatyp, şondan soň şol kanuny bir näçe goşmaçalar goşulyp täzeden kabul edilýär, bir näçe kabul edilýär. Elbetde ýurtda düzgün saklamak için şunlar kanunun gerekliliği vardı. Hiç şey yok. Ama gep başka da. Sol kanun ne derecede her gün halkın ýagdaýyny goýlandyrmaga içeriler. Şöyle kanun halkı hem de taraftan burşaval. Onu iyice takipçilik vermeli. Mesele ne şunu? Indi Nurberdi, siz näme üçin şu meseleni şu ýerde görýäňiz? Näme üçin kanunlarda urdanam gowy kanun bolsa kämilleşdirilýän bolsa näme üçin halkyň ýaşaýyşyna, halkyň ýaşaýyş şertlerini, iş şertlerini gowlandyrmaga kömek etmez? Näme üçin muňa şüýheli garaýaňyz? Siz şuň sebäbini aýdyp bilmezmisiňiz? Dewaby şu köpden käbir maddeler var kanunda. Onuň kanunyň ýerine ýetirilişi nähili bolar? Bir baýaryň Gorýatwa diýen eterniňe faskin bir diýen zady bar. Şu gite kutu. Hakykatdan harykim şol söz ýokmy? Meselen ýaşadmajakmy? Ikisini Türkmenistan döwleti halkyň hakimiyetine dayanýan döwletmi? Türkmenistanyň erkin siýasat harby, barmy? Türk bar. Kanunçylyk işleýärmi? Ne sebäpler şoňa ýokşuýky derejäň zatlaryň ilkincisi. İkinciden şoňa aky bolaýanmagy elerde. Hakykatdan halka häkiret dayanýan döwletde tar bolsa, aýanlarym bar bolsa. Bunlara yer işläp bolmalydy. Şeýle maddeler devletçileriň iş etmegine ören ülkeler beşikçi kanunyň käbir maddelerinden görnüp dur. Esasanam mal yetiştirýän adamlar. Aýdaly darygym çölüniň içinde ata-baba ýasap adamlar şol en bakýan ýerleri boýunça kafalat bermeli, koýunlaryň fakly boýunça kafalat bermeli. Bu ýagdaý häkimleriň dayanýan polisiýa işgärlerine azet minne soňa garamagy mümkinçilik berýär. Ben ýakynda eňiň üstünden çekoňry barıp gaýtdym. Şu taýda ýol veredimiz bardy ýaşly adam. Çekoňdan bir 50-60 kilometr geçýän soň sen derimi kırını, inni kullanılmayan sardokları görünüyor. Eğerim ki sardoklar 60. yıllarda kullanan sardoklar. Onların su tur. Onu bariyan su turvaları mallıktır. Onun masalası tadı 30. 20. yıllarda kurulan haklar var. Ama çok haklarım kullanılıyor. Son meydanlı çöllükte bir ağıp mevzitlerin koyunlarım görünüyor. Ama nişe tadı bir de asal bir 1 kilometrenin dowamında kodalyň dağlar görünýär. Onuň halydyk mallary bar. Inşeler näme orta balmalyň taşatyda mal bakma. Bu Nurmehmediň pikiri Ak Muhammed Baýhan size geleliňini siz näme gowuluk görýäňiz şu kanunlaryň berkidilmegine ýa-da bu Nurmehmedowyň şu aladalary ýerliklimi? Kanunlaryň berkidilmegi ören gowy dogry ogullar amma kanunlar emma
Benim pikirimçe korrupsiya karşı çıkan kanunlar goýat. Korrupsiya diýmem özü bir adamlaryň bir aňy bilen baglanatlar. Ak Muhammed neşe Türkmenistanyna biziň gurulşan adamlaryň bildirýän aladalaryna görä islendik kanun çykanda ýa kanunlar berkedilenine şoň ýaly jerimeler ýokarlandyrylanyny bir şu ýolda duran ýa-da häkimet wekilleriniň şu halktan ya adamlardan para almak mümkünçülüğünü güýçlendirýär, şolaň elini güýçlendirýär diýen aladalary bildirýärler. Bir tarapdan kanunlaryň kämilleşdirilmegi zerurdat, berkidilmegi zerurdat, olaň täze onuň talaplaryna görä ösdürilmegi zerurdat. İkinji tarapdan şeýle kanun berkidilenine ýene bir para horlugy getirjek bolsa, bir ýerde nähil çykalga bar. Para horlugy elbetde getirir. Çykalga şol baryan barlygyçylaryň ya hökümet işgärleriniň buratlar aňyna bagly. Ol meselem çöllü biriniň guýsy bolsa ya öňden ataba mal taklap beren bolsa, ol näçe o hasap bermelimişin, näçe goýnum ma, näçe hyrym ma diýip, bu öz ösdürenadi, öz ýetişdirenadi, öz azaby. O näçe jogap bermelimişin, ya o bir destek ot getirip berdim käler, ya im berdim käler. Aşonna hasabyny bermejek bolsa ana yok men hadat diýip buýdor eden ýagdaýynda onu jerime koyup onun para almakları mümkün elbette. Şoň üçin halkda dörýän bular ýaly pikirler. Halk şonu gaýgedýär. Egerde şonu tersine ulanyp, biziň garşymyza ulanyp çykan kanunlar bizen ýene para aljak bolar diýip halkyň alady elbette şoňa baglydyr. Men şeýle pikir edýän. Ak Muhammed Baýan, aman murat goýuny siz ýazyş hökmünde aýsaňyz, gurrun aňa düşünje pikirlenşe geldi. Bir tarapdan ne Türkmenistanyna kanunlar kämilleşdirilýär, bu kanunlaryň kämilleşdirilmegine zerurlyk bolup durýar. Şol urda bir topar işler edildi, prezident hem şu ury ber talap edýär şu kanunlaryň kämilleşdirilmegine edilýäni bolan meclis maslahatynda da şu barada gurrun edildi. Siz şu ýerden nähili bir gapma garşylyk görýäňiz? Bir tarapdan kanunlar kämilleşdirilýär, ikinji tarapdan para horlugy ösýär. Bir dogurdanam ýene de şeýle bolarmy ýa bir ýagdaý ýutgarmy? Bir ýagdaý edil şuna ýitgeler. Heräri para horluk hakyny elme emeliýeten adamyň, wezife eten adamyň para alýanlygy hakyny, halkaňyny ulug wekillerden bäri ynam dowam edip gelýär. Halk özüniň ynamyny kreýsiz kilim hakmal bal tutun barmagyny ýalar, derim gökden ýol ýakar ýaly nakynlary bilen berkidipdir. Bir diýmek şol para peşkeş garaşdyrlyk döwrüniň önünde, etser döwrüniň önünde ondan aňyrakdan gelýänler. Ýöne şu ýerde bellemel bir ýagdaý garaşdyrlyk ýyllaryna wezifeli adamlara şuhwely garamak, halkyň hak hukuny depeleyen adamlar hukmunu olara baha vermek has din ýaýraw tapdy. Oňa da sebäp bolanlar ýurtda oňat kanunlar kabul edilýär. Ýöne şu kanunlar ne derejede işleýär? Harkdan ýaşryn ýagdaýda ýa bolmasa adamlar görüp durlar kanunlaryň işlemeýärligini, edenetligini, ýol alýanlygyny, hukuk idaralaryna işleyen adamların birek-birege söýwet bolýanlygyny, mümkün bolan ýerde birek-birege arka durup adamlardan para peşkeş alýanlyklaryny, şeýdem jenaýaty yapýanlyklaryny görüp dur adamlar. Ol üçin bärde buratlar aýyrmak üçin jemgyýetiň özüni üýtgetmek gerek. Jemgyýete aýarlyk, açsarlyk girdilmeli. Şu bolmasa bolmaz. Jurnalistlere erkin barlyklary, erkin özüniň bernewlerini geçirmäge mümkinçilik berilmeli. Ya bolmasa geçirilýän käbir suudi işlerini razyny hukman radio telewizionyada vermeli, telewizionyada gorkoz bir açyk suutlar edilmeli. Şular edilmese, ýöne tarapda edilýän indir oňat işin üstüni mısmış kimdir birinin goňluklarına göre ýaýradylan töhmet gurrunlar tutur. Şeýdem kanunyň üstüne kumsürler. Bütün uly iş etmek, kanun kabul etmek bilen hatta ýöne soň amal bolmak üçin şertler etmekde gep bar. Bir aman murat bu gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi saatlara kesme bilen dowam etdirýäris. Kaderli dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegelik Stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlylygyny
giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli urun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyňky Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Bizim internet adresimiz adatxabar.com, Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatxabar, kontakt adresimiz adatxabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radio formatly dinleyijiler, siz Türkmenistanyna kabul edilen täze kanun, ýagny administrativ düzgün bolmalar boýunça kanuna goşmaçalar hem düzedişler hakyndaky söhbetdeşligi dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlige Türkmenistanyň yerli synçylar, siyasi aktivist Nurberdi Nurmehmedow, publisist ýazar Murat Bugaýew, Türkiýeden türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan gatnaşýar tegelik stol söhbetdeşligini Pragadan men ýogşuna anawran alyp barýaryn. Adatxabar.com'da jerimeler we para peşkeş keserlip şu tegelik stol söhbetdeşligi bilen baglyk açylan forma gelen seslenmelerde kıyasen okujymyz şeýle tesbir galypdyr. Kıyınçylyk metduat ýapyk. Adatlyk ýok. Kanun depeleýänler prezident tarapyndan gorulýar. Ýogsa metduatda olar tanqidlemäge ruhsat bererdi. Öz tanqid eden bolýar. Gerek bolanyny we ýüzlüý tanqid bilen kynçylyklar bastyr ýüstür edýär diýip ýazýar. Ine il içinde okujularda şeýle pikir dörýär. Prezident bolsa bir tarapdan näşe metduat takynda kanunyň täzelenmegini, güýçlendirilmegini talep etdi, şoňa gol çekdi, täze kanun güýje girdi. Şoň bilen birlikde de metduatda näsiz aýdyp oturýarsyňyz, metduatda üýtgeşiklik ýok diýäňiz. Şoň bilen birlikde ne sud, prokuratura organlaryna korrupsiýanyň giň ýaýranyny aýdylýany prezident tasdik edýär hem şo käwat ýol başçylary, prokuraturadaki ýol başçylary çalsyrýar. Ikinji tarapdan halk özüniň şo häkimet wekillerinden, polisiýadan, beýlekden gelýän adamlardan, barlykçylardan diňe para berip gutulmasa başga çäre görmeýändigini aýdýany Osman Haliýew bu arada Lewapdan golaýdy şeýle maglumat berdi. Käwr dükançylar dükanlaryny hem ýapýarlaryny. Şo Osman Haliýew şu maglumatyndan bir bölegi dinläliň, ondan soň şu ýagdaý bardy gurrun edeliň. Lewaply Hüseyin täze 2014-nji ýylyň ilkinji gününden indi 3 ýyl gowrak wagt bäri işledip gelýän hususy azyk haritler dükanyny ýapmaga mejbur boldy. Onuň sawır käsesini doldurup dükany ýapmaga mejbur eden ýagdaý geçen dekabr aýynyň dowamında yerli resmiýlerin her gün diýen ýaly dükana gelip satýan haritlarynyň bahalaryny arzanlatmagy talap etmekleri boldy. Tutuş burayla ziyanına işleyen Hüseyin in sonunda dükkanını yapıp dinanını kem görmedi. Şeydip onun özü ve dükkanda işleyen 2 satıcı işsiz kaldı. Kiçi bizneslerini iş kullanyanların gündelik duş gelen kıyınçılıkları vardı. Hüseyin şeyle gürrün verdi. Hususi dükkan, naharhana ve beyleki hizmet ediş nokatlarının eýelerini halis bizar edýän ýagdaý, ol hem barlaglaryň köplügi, yerli häkimliklerin, salgyt, sanitariýa, ýangyn howpsuzlygy gulluklarının, sowda inspeksiýasynyň, maliýe we beýlek edaralaryň wekillerinden iň bolmanda birisiniň dükana gelmeýän günü ýok. Olar diňe kemçilik gözläp gelýärler. Hökman bir kemçilik tapýarlaram. Jerime saljak bolup durlar. Onu ettirmejek bolsaň, gelenlerin göwünü tapmaly. O da arzan düşenok diýip Hüseyin Azatlyk Radiosyna beren gürrüňinde aýtdy. Hüseyin hususy dükkan eýeleriniň halis beýnasyna degen ýene bir ýagdaý barada durup geçdi. Onu 3 ýylyň dowamında bir näçe gezek dükanyny remont etmäge mejbur edipdirler. İlki wada biçen kerpiçden bezegli özben dükanyň başyny suwadyp ýaşyl reňke boýadypdyrlar. Bir ýyl geçip geçmänke dükanyň suwagyny gopardyp ak reňkli mermer plita bilen örtmeli diýipdirler. Ağaçtan ýasalan kapıdır pencereleri plastik bilen çalçyrdypdyrlar. Sonra onu da aýryp alüminyumdan ýasalan kapıdır pencere oturtmaly diýip talap edipdirler. Dükanyň içindäki tetkelerini de bir näçe gezek täzeledipdirler. Peýdadan geçen Hüseyiniň diňe ziýanyna işleýän aýlar da az bolmandyr. Onun onsoň tüýs gazananyň bezenenine ýetenok diýenleri bolýar diýip Hüseyin janypdy. Bir Lewapda habarçymyz Osman Haliýewiň beren maglumaty. Ine görüşüňiz ýaly adamlar öz bähwitini arayan barlykçylardan
basılıp öz dükanlaryny yapýarlar. Indi şu ýagdaýdan nädip çykyp bolar? Dogrudan metduat ýok diýip oturmak bir başga, kanunlar kämilleşdirilýär. Nurberdi Nurmehmet, siz şu ýerde nähili mümkinçilikler görýäňiz? Meňňam şoňa kanunyň işini üçin ýögürtüň hakykatini beýanmadymy. Ýa-da nasıl istediğin bolmalygyny, aýanlygyň bolmalygyny, tuýakymlygyny, bizim işlet bilmeliligini ýaňyzypdym. Nurberdi'nin şu zatlara nädik gelmeli? Şondan bilki ilkinji adımlar näme şol urda ne döwletde de ordanam bir topar zatlar täzeden başlanmaly. Türkmenistanyň hususiýetçiligi geçmeli. Siyasi reforma ýoksa, meselem çelüdi şol siyasi reformalarda. Yani ondan başka bir rada aydasınlar. Bir yaşayın, yarıs doğrunda, reformuğa bir intilerinin doğru oldu. Sonra esasen sarayır bağlarına, reformuğun ötenliği adı burun edildi. O tarihler has ötengene adamlar, geri alanlarını kendi verildi sonra adamlara. Sondan beri reformu hasen döktü. İnni İslamik mektebe okuyucunu verecek olsan para vermeliğin adamlara gidiyorlar. Özlerim şu paraların netlerin kapılı. Şu atlan karşısında devlet tarafından bolmanlı kâzın bir yardım edilmeli. Son Çin milletin içinde, son altı kırdırıya, para vermeden hiç girmem olmak, hiç olmak. Son orada devletin bolmanına kâzın bir korrupsiya bazı kâzı kanun çıkarmalı, son vermeli. Nurberdi Nurmehmet'in pikiri, inni şu Gürcistan'na para yok edilen, yorlar goğlanını, polisiya para almagyny goýdy diýin ha. Tekeş diýip bir okujymyz Azat habaryny.com'da tesir alypdyr. Elbetde ol bu meselede Saakaşvili'nin hyzmatynyň uly bolanlygyny aýdýar. Ak Muhammed Bayhan şu Gürcistanda bolan şu özgörüşlükler Türkmenistana nähil getirip bolar siziň pikirinizçe? Gürcistanda ýollaryň düýülip, awtobanlar gurulyp, ýoldaky durýan ýol gödeklerin adamlardan para almasynyň goýlanlygyny menem eşitýän. Köp habarlarda, köp gurrunlarda gelip giden mihmanlardan o öğren goğdat. Gürcistan'ı men bir wat bolup gaýtdym özüm bir näçe geler. Elbetde bu Saakaşvili döwründe bolup geçen zatlar. Saakaşvili'ni bir taraftan aýyplasalar agresiýa bolunha çykynwala diýip beýle taraftan öz halkynyň içinde kanunlaryň ýöňe gitmegine we ösmegine ullakan ünsürpdir ol adam. Ol hakykatdan hem doğru, hemme tarafından doğrusunu aýtmaly. Emma Türkmenistanyň bu zatları getirmek üçin mümkin zatları getirmek, Türkmenistana getirmek gatı mümkin, özüm golayda getirmek mümkin. Emma bu bir näçe kanun çıkarmak, bu halk bilen arany uzaklaşdyrmak bolýar. Meselem diýeli, näçe köp kanun çıkarsaň şo ýerine ýetmese, halk bilen hökümetiň arasy uzaklaşdyrylýar. Sebäp näme? Uzaklaşdyrýanlar şol paraxorlar. Göz etmeli işlerini etmeyen, kanuna layıklıkta şu ramkada yürümeyen, özlerinin behvidi için halkı eziyenem şu adamlar, şu hükümet işyerleri. Onun için men yanam dedim şu esası berde adamdan ağını sürmeli. Şu presse adat olmalı. İsleyen yerde yolun jurnalist durup interview alıp biler kalgozamy, owadamy, köçäň urunamy nirde şonu arkaýyn akşam telewizde aýdyp biler ýaly bolmaly. Ne şu zatlar adamyň aňyny sürýär. Suutlar açyk bolmaly. Suutlarda seredilmeli, ýankaly hiç kim goramaly, kanuny bozdumy, bil paraxorluk etdimi, ol adam suuda çekmeli. We ony goýbermeli, ana bir dünýäniň döwründe bir o hocalyk ministri wady. Many tutýarlar paraxorlukdan işýalaryny tutýarlar, olaram ha ministr allydy, ministri hemmesini suuda çekip soňa many niýada basman goýberdi. Soňa bastyrdyrlar, eşdiýasyny şu waçan basmady. Ana bular ýalatlar bolmaly. Paraxorluk suut edilimi, özüm suut iki taraplaýyn bolmaly. Hem hökümete gulluk etmeli, hem halka deň gulluk etmeli. Olam iki tarapyň bähbidini deň tutmaly suutlar. Şu zatlar döredilmese adamyň aňy ösmeýär, edenetlik bolýar. Edenetlik bolan ýagdaýynda ýankyýaly haýsy döwletde de bir ýöňe düşük bar bolsa ony Türkmenistana getirmek kyn orm diýip men pikir edýän.
Ak Mehmet Bayhan'ın pikiri aman Murat bu size gelýärinde Türkmen prezidenti Medwedew wekilleri bilen ýygydan duşupdyr. Ya şoň bilen birlikde denesi Medwedew'da üýtgeşiklik ýok diýäňiz. Prezident derejesinde, ýurt derejesinde Medwedew'ň dogrudan açylmalygy barada hakykata prezidenti nädip inandyryp bolar. Şu ýerde näme mümkinçilik görýäňiz? Sebäbi prezident bir tarapdan kanunçylygy gollaýar, ikinji tarapdan Medwedew'da ýaranjaklyk dogam edip otur. Şo üstünlükleriň wasp edilmegi ýokardan talep edilýär diýen pikirler hem aýdylýar. Yurtta işlemeli institutlar işlenok. Mesela parlament özünün işlemeli derecesinde işlenok. Aydalı yurdun parlamentinde, meclisinde hukuk koruyucu idarelerin yol başçılarının hasabatı dinlenilse, şoların hasabatın televizyon arkalı, metro arkalı ilgüne yetirilse, ilgün özüne arka durulacağını göz yetirer hem de özüne sömedýärlerin özünden bir kanun yol bilen para teşkil salýanlaryň karşysyna kalkıp biler. Şolunam dörer. Ya bolmasa edil şu ady etraflarda, vilayetlerde hareket edýän halk maslahaty, yurt derejesinde hareket edýän, işleýän ýaşullar maslahat derejesinde de aýtmak gerek. Ine bular özünün etmeli işlerini eden oklar, bular Medwedew'un awtorlary ýöredilýän siýasaty gollaýarlar, anlagyna damak girsin, ýaşasyn diýen sözi kıygırma ökdelen adamlar ýöne jemgyýetiň içinde näme bolup geçýär. Raýatlar näme horluga, näme kynçylyga usuraýar. Hakky bolyn ählisi agzyrlyk bilen dymýar. Ya bolmasa yurtları iki partiya var diye kovurlar. Sonyanın birigiden cemiyetçilik kuramalary var. Bunlar neymiş diye. Cemiyetin ilerleme üçün, cemiyetteki nofallıkların aradan ayrılma üçün bunlar neymiş diyeler. Ya bolmasa her 5 yıldan geçirilen deputat saylavunun öz kuramalarının adından dalaşgayarlar hödürlemegi. Sonundan biz devlet siyasetini kollayak, biz cemiyetin nuranlaşmak için elimizden eleyeni ediyetsip, yasaba damak yırtmak için bunlar dörödürlemeyi. Yine şular öz borcunu düşünmese, şu kuramalar işlemeli derecesinde işlemese, halkın önünde, vatanın önünde, vatanın suğunun, ertirinin önünde borcunu berda etmeseler, bunu Medwedew'da aýdalary ikram makale vermem düzeltip bolmaz. Medwedew'da makale bilen çykyş etmäge jurnalistlaryň da boğuna ısmaz. Sebäbi olaryň da goragynyň ýokdugyny gözleri ýetip dur. O jurnalistlaryň ählisini bir dawan ýalaýdylar, ýa bir o adamlar diýip ählisini bir hanaga getirmek bolanok. Zehirlilikler, gyýylar kän olaň içinde ýöne goragynyň ýoklugy üçin bir tozat üçin dymmaly bolýar. Şol üçin yine prezidentin çağırışlarıyla devleti idare edýän kuramalaryň, parlamentin ya bolmasa cemiyeti öňe gitmeli partiýalaryň, cemiyetçilik kuramalarynyň galy bersin, ýaşullar maslahatynyň hemmesini bilelikde hareket gerek. Hemmesi ýöne devlet tarapyndan özlerine edilýän hizmet hormatyň eşret wort bermelerle eýhen şol eşretin ählaka değişik bolmalygy üçin arad etmeli. Şoň öklerine hizmet ýitmeli. Bir aman Murat Bugaýewiň pikiri Gepleýär Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, şu ýerde söhbetdeşlige ara berip Adat habar .com'da bu mesele boýunça açylan forma bilen seslenmeleriň hem käbir bilen tanyşyp geçeliň. Bu işi men kardeşim Sehradan haýyş edýärin. Sehra, nowat seninki. Sağ ol Ýowşan. Biziň adathabar.com web sahypamyzyň ýürüti telekstola başlanan bölüminde adat erkin atly okuyjymyz şeýle tesir aldyrypdyr. Kanun kämilleşde gowdat. Ýöne Türkmenistanda kanun üýtgemeleri we goşmaçalary düzgünüň berkemegine, tertibiň ösmegine däl, paranyň ösmegine kömek berýär. Polisiýa, häkimlik, salgy, tokoy gorawçysy kim bolaýsyn wezipesini kanuny tutaryk edip para almak üçin ulanýar. Muny hemme bilýär, emma hiç kim düdetjek bolmaýar. Sebäbi alýan tarap hem berýän tarap hem şeýle düzgün aňsat, amatly, ýeňil sypyp bolýar diýip pikir edýär. Bizde döwlet düşünjesi ýok. Para, galp gadanç, egrilik, haramlyk endirken diýip öz pikirini beýan edipdir. Adalet beýleki bir okuyjymyz bolsa, kanun hemmeler üçin deň bolmaly. Kanuny ilki bilen prezident, kanun goraýjy gulluklaryň işärleri öwrenseler, şolar adaletli işleseler, para peşkeş almasalar, şonda kanunlar netijeli işler. Kanuny häkimetdekiler öwrenenden soň ýöneköy halka düşündirmek kyn bolmaz diýip, bu hem öz pikirini şeýlerek beýan edipdir.
Kıyas adı bilen tesvir aldıran yeni bir okuyucumuz kıyınçılık metbuat yapık, adatlık yok. Kanunu depeleyenler prezident tarafından gorulyar. Yoksa ol metbuatta olary tanqidlamağa ruhsat verirdi deyip öz garayışlarını beyan edipdir. Rozvayatlı beýleki bir okuyjymyz bolsa sizin üçüňiziň pikiriňiz bilen hem ulalaşan. Ýöne hiç werdada sypaçylyk bilen geçirimlik etmeli däl. Döwlet wezipesinde wezipe gullugyny eýlep we wezipe gullugundan öz behwidine hyýanatçylykly peýdalanyp, para alyp döwletiň emlegine ziýan beren, halkyň hal ýagdaýyna uly ziýan getiren ýolbaşçylara konstitusiýa esasynda döredilen kanunlara laýyklykda iň agyr jezalary bermeli we olaryň ähli emleklerini konfiskasiýa edip döwlet tarapyndan halka paýlap bermeli diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Teke şady bilen tesir aldyran ýene bir okuyjymyz Gürjistanda para ýok edilen, ýollar gowulanyp, polisiýa para almagyny goýdy. Saakashvili şu işi başardy diýen pikir kän garşy çykýan ýok. Bizde hem Gurbanuly Berdimuhammedow islese şu iki zady ýollary we polisiýany düzedip bilerdi. Emma onda Saakashviliň kiýaly demokratik düşünje barmy diýip şeýle sora bilen öz pikirini galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, Adat Habar.com-da açylan forma gelen seslenmelerin käbiri bilen tanyş bolduňyz. Söhbetdeşligi Nurberdi Nurmammedow geçmek bilen dowam etdirýär. Nurberdi näse siýasy reforma bolmalyýaňyz, şo aýanlyk bolmalyýaňyz, emma şo prezident derejesinde maslahatlar geçirilýär, hasabatlar sorulýar. Şol hasabatlarda aýdylýan zatlarym halka ýetirilen metduatda berilen şolar hakda diňe gysgaça maglumat berilýär. Aýanlygyň bolmalygy barada hakykata prezidentin gelip bilmek üçin nämeler gerek, näme bolup biler, näme edilmeli ýa-da nähil mümkinçilik görýär? Benim fikrimçe bu çözgüde iki taraftan bolar. İlkinci barılmalı çözgü, ilkinci uğur. Şimdi bizi Sovet dövründe politikanından ya ilmi komünizmin okutuşları alakı siyasi cemiyetçilikte, klaslayın cemiyetçilikteki edilen zat hükmünde aşağıdan hareket gerek. Adamlar siyasi partiyalara, cemiyetçilik kuramalarına birleşmeli, öz dakiklerini koramalı. Onların meclisi özlerinin vekilçilikli kuramasına deputatları, sayılışları başlıca olmalı. Ama şu atları ederlik bile mümkünçülük yok. İkinci taraftan, eğer de hükümdar konstitusiyada elini koyup kabul eden kasamını yerine getirse, demokratik devlet dönüşse öz inisiyativası bilen. Şunun yağıyla sözümüz yenilenme olur, sarkanma olur. Bunu prezidentin siyasi erki gerek. Prezident bolan adam ve adamın sonun altı erki bolan. Yani her yeni görünler var. Mümkün prezidentin sonun altı erki dinleyen mümkünçülüğü yoktur. O arada belli olarak ayrıktıracaklar. Yoksa Nurberdi Nurmammedow pikiri administrativ düzgün bolmalar ýokarlanýan jerimeler we para peşkeş keseli. Hormatly dinleýijiler, şu temadan tegele ustol söhbetdeşligimiz dinlediňiz. Oňa Türkmenistandan ýerli synçylar, siýasat aktivist Nurberdi Nurmammedow, publisist Zaman Murat Bugayew, Türkiýeden türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýkan gatnaşdy. Tegele ustol söhbetdeşligini ýogşana anagurwan alyp bardy. Eger bu mesele boýunça sizde pikirler bolsa, bellikler bolsa, adathabar.com-a iýerip bilerseňiz, adathabar.com biziň adatlyk radiomyzyň web sahypasynyň adresi. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyň.